Türkmenistanda mazarlar ekskavatorlar bilen qadalyar ölüler dang bilen hiç kim görmez ýaly jaýlanýar. Ýurdun häkimetleri distansion görnüşde maslahat geçirýärler, ölüleri hataplyarlar we karantin zoologlarynda işlemekden ýüz öwrýän saglygy işgärlerini jogapkärçiligi çekerler. Resmi taýdan COVID-19 Türkmenistanda ikrar edilmän galýar. Koronavirusdan ölenler dan atanda adamlar uklap yatirka zaylanyar. Bu yerli yolvarsçıların buyruğu köpçülüğün görmözlüğü uçin ediliyar merhumlar yokunç keterler katakhanatından dan bilen yakinlarına veriliyar karindaşlarına zaylama uçin hem medadi, öngünnen tayinlamak tapsarliyar. Merhum dittina gonomçılığa ekidiliyar dip adatlıq maradak havarcası 5. augusti gurrun verdi. Ashqabatak havarcı mizin sövlerine gore ölönlörün köpte gusebepli yerli gonomçılıklarda, sholsanda akbogda etrabda, mazarlar, ekskava batırlar bilen gadylar. Liwap vilayatynda yerli administrasiýanyň wekilleri merhumlaryň sany we ölüm ýagdaýlary barada maglumatlary ýygnaýarlar we ýokarky ýol başçylaryna telefon arkaly jekmeji hatawat berýärler. Häkimetleriň ýygnaklary bolsa distansiýon görnüşde geçirilýär. Muny Liwapdaky habarçymyz yerli ýol başçy işgärlere talgylanyp habar berdi. Onuň söýlerine görä COVID-19 alamatlary bilen kesellenýänleriň we ölýänleriň sany ýokary birnäçe maşgala agzatynyň bir wada ölýän halatlary hem seýrekdel. Ada Azatlyk radiosynyň saglygy saklaýyş ministrliginden Şeýlede Türkmenistanyň vilayat hukmançylygy idaralarynyň resmi taýdan maglumat almak synyň çykları başa barmaýar. Lewabyň Fara Petrowynda adyk dükandyr ýapylýar. Türkmenistanyň Gündogur vilayatynda soň hepdelerde berk çäklendirji çäreler girdildi. Şol sanda jemgyýetçilik transportynyň işi çäklendirildi. Azatlyň habarçylarynyň söýlerine görä, ýeratyň arasynda howsaly bar hartyar, ýurdy terk etmek isleýenleri we koronawirusyň bardygyny inkar edýän, keselligiň we ölümiň ýaýrmagy barada dymyan hökümetiň hereketlerinden nägilili Global pandemiýanyň başynan beri ýurtda COVID-19-nyň ýokdugyny öňe sürüp gelýän türkmen hökümeti soňky hepdelerde koronawirus meselesini resmi taýdan agdymady. Ýurdyň ýolbaşçylary şol sanda prezidenti Denzalış möwsümini dowam etdirýärler. Koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýän ýurtda lukmanlaryň karantin zoologlarynda işlemek üçin olara zor görkezdiler. 2 hepdelik karantin zoologuna uğradylan lukmanlar COVID-19 keseliniň ýokuşmagynyň uly töwekkelçiliginiň astynda agyr şertlerde işlemäge mezbur bolýarlar. Medisini işgärleri özlerini goraw enjamlary we iýmit bilen öz hatawyny üpçin öp, etmäge borç edilýärler. Bugün lukmanlar ýene 14 günlük işlemäge üçin köp owurly hastahana girdiler. Bu ýa-da 3-nji Her kimin elinde öz hatawyny satyn alynan gorak kostümleri ve adı önümler var. 50 töre adam şepağıt uyuları lukmanlar ve arasaçılık koyuncu kömökçü işgarlar. Her birinin yanında arasaçılık seyirteleri ve adı önümler var. Olar özlerine nakar pişirme uçin makaron, kartoşka, soğun ve yağ yali adı önümlerini alıp getiriyarlar. Dipli vaptak, havar simil lukmanlara salgılanıp havar veriyar. Onun sözlerine göre ağır iş şartlarına ve keselin yok koşma kopuna karamazdan sağlık işareleri iş nitirmek korkusu esasında karantina gitmeye mezbur olarlar. Bu şartlarda lukmanların arasında neyeler gartiyar kevr lukmanlar işini taşlayarlar. Kararsa Türkmen News neşri lukmanlara indi deyince almak isteseler ya da işten meyletin çıkmak çıvılsalar diplomlarını yatırmak bilen hayvat atılyanlığını haber veriyar. Türkmen lukmanları karantinde işlemeye mezbur edilir. Reteteler ya da neyeler seller oly razia dağara Türkmenistan'nyň kronikasy garaşsyz neşiriniň maglumatyna görä Türkmen e awatly Lukmanmyry işleme üçin gowy gorag çäreşlerini sorap ýa-dan prokuratura olara ginaj çygarp kärçilige bilen hywatatdypdyr. Maglumatda 20-nji ýylda ruhiet köşkünde Lebapela ýatynyň saglygy taýdan taýdançy weleşçiläriniň we resmiýetleriniň kanun gorez edaralarynyň ökerleriniň gorag enjamlary bilen gysgaça öpüçine edilmegini soraýap arada bilen 100 ýa-dan saglyk işgärleri bilen dowş şanduklar aydylar herlik häkimetler Lukmanmyryň kalaplaryny internet ermekden yz öwrüp Lukmanlara, Hipokrat qasamyny ýatladyp dirler we olary özbek hyýytlary üçin ýagdaýdan peýdalanmagy synlaşmakda ýyplap, jinayat jogapkärçiligini çekilmegini mümkinçiligini Hökümet sağlığı qorayış ulğamını yoxuru derecədə saqlama üçün yetərli işlər edər. Iqtisadi üçün bu qeyin dövrdə xas köp zat tələb etmək ziyanlı hem yurdun prezidentinin siyasatına tərs gələr deyib Türkmenistanın kronikası vilayətinin həkiminin orun basarını çətirləyər. Bundan o zaman azadlığın aşqabatda xəbərçiləri sağlıq ministrliyinin rəsmilərinin ultimatum bildirib, nira uğratsalar işlərsiniz bolmasa da sağlıq pudağında işləmək mümkünçülüğünün müdəmlik mahrum bolarsınız deyip xabar verdi. De. Xabarçılarımız sağlığı işarelerinin ağır şertler ve keselin yokoşmağının xoğupi ali sebeplerden daşarı xatsaları hem dermanların yetmezçilik ediyen vaxtında xatsaların ölümüne alaşsız şayet olmaktan heder edip karantin zorluklarında işlemek islami Bu dövürde yurtta maskaların giyinden giyilmegi fiziki aralık saklamak düzgünlüğün gözü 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 em mununy çeňe jalandyrlar. Aşgabatda habar temas politsiya maskazyny çağılary taýyklan kówolap, olaryň enatalaryna jerimi salýar dip 5-nji awgustda habar berdi. Bu aralykda saglygy şäherler üçin maskalar hem illikler ýaly gorag enjamlarynyň ýeti yetmezçiligi dowam edýär. Mareniň welaýat getirhanalarynda Luqman dyr saglyk ministrligi tarapundan berilýän maskallaryň we illikleriň hilinden näme aýdylyp bolýarlar? maskalarda gulagat ildirme uçin yüpler asla yok, ya da üzülüp duruyar. Lokmanlar yüp satın alıp öz hatavına tıkmeli yada da tıkınçilere tıktırmeli bolyarlar. Tiyadi hem ulanmağı, yaramsız, geyce kuaqtın derri uyurtiliyar. Bu şertlerde koronavirus hatsaları ulan işleyen lokmanlar, goroksuz galyarlar dip adatlıgın Türkmenistan daki xavarçı saydiyar. Marada ekli dillik kanalar 31. avgusta çenli yapak galyar. Restoranlar toylar ve beylaki davaralar yatarlar. Azatlıgın çaralarynyň bellişli dilli khanalar we restoranlar öz hyzmatlarynyň di ilaty öýde hödürleýärler. Türkmen hekimetleri beyleki yurtlarda covid a karşı görülen çareleri mengdeş çeklendirmelerini iyul ayının birinci yarımında bütün dünya tarlık kuramatının koronavirus boyunca meysiyatının yurt edilen taparının devamında durmuşa geçirip başladı. Tapardan son kuramanın bilirmenleri Türkmen hükümetine yurtta koronavirus bariyali hereket etmege maslahat verdiler ve sağlı goruş pudağını hem sağlı işharlarını goldama uçin yarım milyon çimesi dolarlık medisiyna tiri işlerini Başga da Türkmenistan koronavirusa garşy urşma üçin Birleşik Ýurtlardan bir 1.42 million dollarlyk maddi kömegi we Arap Emirliklerinden 90 müngi saglyk işäre üçin niýetlenen 60 tonnalyk mançyrygyn janlandy. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri Türkmenistana berilen bu uly möiktarly kömegi agdymadlar. Şol bir zatda Türkmenistanyň göngşi ýurtlara kömek hödürleýändigini ýetigdirli habar berýärler. 4-nji awgustda Türkmen döwlet habarlary ulugu Türkmenistanyň humanitar kömek hökmünde Stanana Lukmançyry enjamlaryny iňerjekdigini habar berdi.